Bizim bu Tagaşoğru avulunda şimdi %2 kişi yaşayıp bugün günde 32 hocalık. Mine soňky ýyllarda indi mine bu avulga bizden FAP düzeldi, mine kibet düzeldi. Uzgan ýyl indi suwda bütün ýangadan paşany hidrantlar goýup, mine munda sportivny plaşatka düzeldi, gençler galalar oýnaýlar. Ananda avulga kirgende детский plaşatka bar, onun ýanyna park işli başladyk mine bu ýyl. Mine şonday zor işler işlendi bu avulda. Bugün günde ýollaryna başta işlep çykdyk. Şolay ýogynda ýanga firma düzeldi, atkormuşly ana sıyar firması düzeldiğinde bile bugün günde bizden usudan usuga bara. Bugün günde iki yanga iş alınıp yata bile. Bugün günde indi yangadan iki iş alıp yatalar bile. Avul başında birinci, avul başından sonra indi diski plaşatka park, bile medpunkt. Ondan sonra bile yanga kibet salındı. Uzgan yıl avulga tuturup indi polnosti yanga skvajna işledik. Su trubaların barsında yangаны almaştırdık. Bugün günde menamda yaşlar için sport plaşatka mena işlep bara indi. Alar anda oynaylar yaşlar kup avulda bugün günde. Dum kultura bizden indi kolhoz bilen hüşü bilen remontlandı. Bugün günde halyk için indi mena atkormuşly firma düzeldi. Sıyır firması düzeldi yüz başlyk. Mena şuşa soňgy 3-4 ýyl içinde şunu işlengen işler şonday kup bolup mena bu avulda yaşlar da kala. Avulda maturayıp bara fayda firma var. Şol avulda indi janlylyk halyk işli. Mine bizden Melişli avulunda şuşunday hal mine ýanga ýylar tüzülip baralar. Bizden Syryada ýanga ýylar mine fayda firma, onda avullar var.